Mary welaýatynyň Mary etrawynyň Zähmet Daýhan birleşiginde mundan 4 gün ozal kesilen ýylatyň gaz we elektrik üpçünçiligi henizde dikeldilmeýär. Yerli häkimetler meseleniň tiz wagtda çözüljekdigini wada berýärler. Bu aralykda ýaşaýjylar odun ýakyp gündelik zerurlyklaryny üpçün etmäge çalışýarlar. 23-nji noýabrda ýerden sagat 10 goloy elektrik we gaz üpçünçiligini kessiler. Şondan bäri birleşikdäki 700-den gowra kojalyk toktuz we gazsyz otyr. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä birleşigiň ýaşaýjylary gaz we elektrik üpçünçiliginiň dikeldilmegini sorap, yerli häkimetlere ýygyderli ýüz tutýarlar. Yerli hökümetiň wekilleri düýpden uçuruldy. Bize bagly bolmadyk sebäplere görä diýip öz başlaryndan sowýarlar. Olar toň we gazyň üpçünçiligi tiz wagtda gaýtadan ýoly goýular hem diýip ýylaty küsüstürmäge çalışýarlar. Diýip başşawyr yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz häzirki wagtda ýaşaýjylaryň odun ýakyp, tok we gaz bilen bagly gündelik zerurlyklaryny üpçün etmäge çalışýandygyny aýdýar. Ýaşaýjylaryň häzirki hökümeti önemi bolman soň tom saýlaryna odun satyn alyp taýýarlyk gördüler. Gaz we tok tomuz pasyny da geçen gyş aýlaryna da kesilen soň halkyň agdy bişen. Şol sebäpli ýylat öňünden satyn alan odunlaryny ýakyp öýüni ýyladýar, suw gyzyryp çaý gaýnadýar we nahar bişirýär. Diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada değişli häkimetler şol sanda etrap elektrik we gaz üpçünçilik edaralary bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary oňy netije bermedi. Energiýa serişdelerine hususanda tebigy gaza baý Türkmenistanda ýylatyň gündelik durmuşynda sarp edýän iň esasy zerurlyklarynyň başynda gelýän elektrik, gaz we suw üpçünçilikleriniň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyllar boýu ýüze çykýar. Kesilmeler hususanda ýylat arasynda elektrige, gaza we suwa bolan talabyň güýçlenýän mahaly, tomuz we gyş aýlarynda ýygjamlaşýar. Şu hepdäniň başynda Balkandaky habarçymyz Türkmenwaşynyň etrap merkezinde geçen hepdäniň duşenme we sişenme günlerinde gaz üpçünçiliginiň dolu kesilendigini, üpçünçilik gaýtadan dikeldilende bolsa, gazyň basyşynyň petelendigini habar berdi. Häkimetler ýygyderli häsiýete eýe bolýan bu problemalaryň anyk sebäplerini düşündirmeýärler. Resmi metbuat hem ýurduň dürli sebitlerinde emele gelýän üpçünçilik meseleleri barada asla habar bermeýär. Ýöne hünärmenler käbir sebitlerde täze elektri energetika, gaz we suw desalary gurulyp işe girdilse de ýurduň aglawy böleginde esasan Sowet ýyllarynda ulanylmaga berilen elektrik, suw we gaz üpçünçilik ulgamlaryndan peýdalanylýandygyny aýdýarlar. Düýpli awatlyş işlerine mätäç turbolar, filmler, ýylatyň gazy, suwa we elektrige bolan artýan talabyny ödemekde kynçylyk çekýär. Netijede turbolar, filmler hatardan çykyp üpçünçiligiň kesilmegine getirýär. Diýip marly elektrik hünärmeni anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkan welaýatynyň döwlet ýetirligine mektebi çene çağılar edaralaryna we başlangyç sınıflarda körpeleri etdi naharlaryň berilmegi besedildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu talabyň ýerli saglyk müdürliginiň görkezmesi bilen ýerine ýetirilýändigini aýdýarlar. Welaýat saglyk müdürligi we döwlet arasyçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugy 18-nji noýabrda Türkmenwasynyň etrap bilim müdürligine dilden görkezme berip, mewsumleýin viruslar we veterinariýa çärleri kadylysýança et we süt önümlerinin çağılara berilmegini qadağan etdiler. Diýip çeşmeler aýdýar. Bu ýagdaý saglyk edaralary tarapyndan soňky aýlarda mallaryň we guşlaryň köpçülikligiň helak bolmagy bilen düşündirilýär. Azatlyk radiosy çağılar baglaryny we başlangyç mekteplerde et we süt önümleriniň qadağan edilmegi boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Bu habarlar Türkmenistana soňky aýlarda köpçülikligiň mal ölümleriniň hasaba alynýan wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosy Günwatar welaýatynyň bilim we terbiýeçilik edaralaryny et önümleriniň qadağan edilmegi bilen Türkmenistana köpçülikligiň mal ölümleriniň hasaba alynmagynyň arasyndaky baglanşygy yerli resmileri tasdikladyp bilmeýär. Balkan welaýatynyň bilim we terbiýeçilik idaralarynda çağlara kütükli dänelerden taýýarlanan naharlary, çiçivitsa, ýagny mercimek, greçka, gaýnadylan tuwy ýaly önümleri bermek talap edilýär. Köp çağa seýle naharlardan ýüzürýär, iýip bilmeýärler, hallamaýarlar. Ýöne sonda da çağlara seýle önümler gaýnadylyp berilýär.
diýip bir balkony ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda çağalar baglarynyň tölegleri şolsanyň nahar tölegleri käbir hojalykları agram salýar. Çağalar bagynyň bir aýlyk oku tölegi 80 manat, nahar üçin aýlyk tölegi 200 manat. Çağalar baglaryndaky körpeleriň enatalarynyň tas 50 götürümi şeýle tölegleriň höttesinden gelip bilmeýär. Diýip balkony ýaşaýjy aýdýar. Nahar töleglerini töläp bilmeýän enatalaryň çağalary aşhana alınıp gidilmeýär. Olar syn potoglarynda galdyrylýar. Diňe naharyň tölegini tölän enatalaryň çağalary aşhana alınıp gidilýär. Bu bolsa okuwçylaryň psihologiýasyna yaramaz täsir edýär. Diýip olar aýdýar. Türkmenistanda 1-6 ýaş aralygyna çağalar mektebeçeni çağalar edaralaryna terbiýelenýär. Birleşen Milletler Ugrumasynyň ýylat gazinasynyň we Birleşen Milletler Ugrumasynyň çağalar gazinasynyň Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen birlikde 2020-nji ýylyň iýunyna çap eden hasabatyna görä Türkmenistanda 3-5 ýaş aralygyna çağalaryň 40 götürümi çağalar bagyna gatnaýar. Türkmenistana çağalar baglarynyň tölegleri 2017-nji ýylda birden 10 esse ýokalydylyp 80 manada çykaryldy. Şonu bu bahalar enatlaryň arasyna nägilelige ýol açypdy. Şeýle-de Türkmenistana çağalaryň başlangyç mekteplere kabul edilmek üçin azynyň 1 ýyl möhlet bilen mektebeçeni çağalar edaralaryna ýa-da beýleki käbir bilim edaralaryna okudylmagy talap edilýär. Senagat taýdan ösen ýurtlaryň ýediler toparynyň daşary işler ministrleri 26-njy noýabrda Italiýada geçirilen sammitiň jemleýici beýanatyny Ukraina berilýän gollowyň üýtgegsiz galýanlygyny aýtdylar. Şeýle-de öz sözleri bilen aýtsak, olar orsiýetiň jogapkärçiliksiz we wekим merci ýadyry retorikasyny ýazgardylar. Gaýdy ministrleriniň beýanatyny Demirgal Koreýanyň orsiýete berýän gollowynyň uruşyň howply giňemesine sebäp bolanlygy hem duýduruldy. Russiýanyň Demirgal Koreýanyň ballistik raketalaryny we ok därlerini satyn almagynyň bolsa, BMG-nyň howpsuzlyk keňeşiniň kararlaryny ters gelýänligi aýdyldy we bu ýagdaý berk ýazgarly. Biz Russiýanyň agresiýa uruşyna berk garşy durýarys. Biz Ukrainanyň şäherlerine we raýat infrastrukturasyna edilýän ýowul hüjümleri we olaryň paraha diýilat üçin kabul edip bolmazak netijelerini berk ýazgarýar diýip ministrler 2 günlük sammitiň jemleýici beýanatyny aýtdylar. Angliýanyň, Kanadanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Ýaponiýanyň we Birleşen Ştatlaryň daşary işler ministrleri Russiýanyň 21-nji noýabrda orta aralyk ballistik raketasyny ulananlygyny bellediler we munyň gelensiz we gyzdyrjy gylygyň ýene bir suwutnamasy bolanlygyny aýtdylar. Şeýle-de olar Ukrainanyň territorial bitegüýligini, öz ýetiýarlygyny we garaşsyzlygyny gollamak barada kararlaryny berk, üýtgegsiz galýanlyklaryny aýtdylar. Hügde Rim'in günorta gününe ornaky Kuror şäherine geçirilen duguşyga Ukrainanyň daşary işler ministri Andrei Sybiha bilen Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat başlygy hem oşuldy. Ministrler ýyl ahyryna çenli doňdurulan Rus emläklerinden gelip çykýan 50 milliard dollarlyk karız bukçasyny paýlap başlamaga umyt edýänliklaryny aýtdylar. Şeýle-de olar orsiýetiň sanksiýalardan gaça durmagyna kömek edýän toparlara garşy hereket etmek wadasyny berdiler. Demirgal Koreýanyň uzak wagtlyk ýarany bolan Hataýy ýüzlenip Pekini Demirgal Koreýanyň goşunlarynyň söwüş meýdanlaryna ýerleşdirilmegine garşy durmaga çağırdylar. Ministrler Liwan ýaraşygynyň tasdiklanylmagynyň biraz öňünden Liwannaky Hizbullah bilen baglaşyljak ýaraşyk şertnamasyny kabul etmek üçin Israile edilýän basyşy güýçlendirmäge synanyp, inni diplomatik alalaşyk baglaşmagyň wagty geldi diýdiler. Olar Israil hökümetini Gazadaky, Günwatar kenardaky we Günnowar Ýerusalimdaky paraha diýlaty berilýän insanperwer kömegiň mätäçlere gowuşmagyny ýeňletmäge çağırdylar. Biz göçüp baran ekstremistler tarapyndan Palestinalılara garşy ulanylýan zorluklary ören berk ýazgarýar. Bu zorluklar Ýerdan deriýasynyň Günwatar kenaryndaky howpsuzlygy we durnuklugy gowşadýar. Dowamly parahatçylygyň geljegine wekим salýar diýip Gaýet toparynyň daşary işler ministrleriniň 26-njy noýabrda çap eden beýanatyny aýdylýar.